Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 26-njy awgustynyň aksanyny Aşgabatda Döwlet Binegerlik Gurulşyk Institutynyň 5000 orunlyk binalar toplumy gurular. Ýanglan diýarym telewizioniniň jemleýiji tapgyry geçirildi. Türkmen kinematografiýaçylary Magtumuly Piragy barada filmler suraty düşürip başladylar. Türkmenistanyň prezidenti Palestina döwletiniň daşary işler ministrini kabul etdi ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyzda giňişleýin seredip geçelim. Aşgabatda Türkmen Döwlet Binegerlik Gurulşyk Institutynyň 5 orunlyk binalar toplumy gurular. Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Bilim ministrligine Aşgabat şäheriniň Göregli köçesiniň uğruna 5 orunlyk Türkmen Döwlet Binegerlik Gurulşyk Institutynyň binalar toplumynyň taslamasyny düzmek hemde ony döwrüwap enjanlar bilen üçin edip, ýanyşyk ýerleri awadanlaşdyryp gurmak barada ajaýyp gurulşyk hususy kärhanasy bilen şertnamany institutyň binalar toplumy üçin elektrik, argatnaşy, gaz, suw üçinçiliginiň welagy meýdançadan daşarky eltiji inженер ulgamlarynyň hemde desgalarynyň durquny tezelemek ýa-da tezelerini gurmak we olary umumy şäher ulgamy birikdirmek işlerini ýerine ýetirmek şertine baglaşmagy ygtyýar berildi. Gurulşyk işlerini 2023-nji ýylyň sentýabr aýyna başlamak we institutyň binalar toplumyny 2026-njy ýylyň sentýabr aýyna ulanmagy dolu taýýar edip tapşyrmak belenildi. Ýanglan diýarym telewizioniniň jemleýiji tapgyry geçirildi. Paýtagtymyzyň Aşgabat Aýdymsaz merkezinde ýaş aýdymçylaryň arasynda Ýanglan diýarym telewizioniniň jemleýiji tapgyry geçirildi. Ýaş zehinleriň arasynda meşhur bolan bu dörejilik gözden geçirilişi Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asyry adly bayragyny almak ugrundaky beýleşiň çeklerini ýurdumyzyň garaşsyzlyk bayramynyň öňü seýresinde geçirilýär. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi hemde telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa barada döwlet konsertiniň bilelikde gurulmagynda geçirilýän beýleşik ýaşlaryň dörejilik mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge, olaryň halkymyzyň egsilmez ruhy hazynasyna we baý aýdymsaz medeniýetine aralaşmaklaryna ýardam berýär. Bu telewizioniýa soňky ýyllarda köp sanly teze ýyldızlaryň ýüze çykmagyna möhüm orna eýe boldy. Dörejilik beýleşigi 3 tapgyrda geçirildi. Beýleşiň desapy etrap welaýat tapgyrlaryny ösdenlikli geçip jemleýiji tapgyra çykan iň zehinli aýdymçylar üçin bu gözden geçirilir ýaş zehinleriň soňky tälimine barýan ýoluny möhüm badalygy bolan bolsa, tomoşaçylar üçin ýaş zehinler bilen tanışdyrýan hakyky bayramçylyga urildi. Beýleşiň welaýat tapgyrlaryny olaryň her birinden ýaş aýdymçylaryň owunsy çykyş etmäge hukuk gazandy. Beýleşiň düzgünnamesynyň laýyklykda ýurdumyzyň welaýatlarynyň hemde Aşgabat şäherinden ýaş zehinleriň ikisi jemleýiji tapgyra gatnaşmaga hukuk gazandy. Netijede Ýanglan diýarym telewizioniniň jemleýiji tapgyryna öňükde ýaş aýdymçylaryň 12-si beýleşdi. Beýleşige gatnaşçylar nusgawy halky we döwrüwap aýdymlar ýerine ýetirdiler. Şeýlelikde tomoşaçylaryň şowkunly el çarpışmalary aslında 6 saniýeň jynyň ady elan edildi. Olar ýürütü diplomlary hemde Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zinjirine münasip bolýar. Şeýlelik hem beýleşiň jemleýiji tapgyryna gatnaşçylaryň ählisine döwlet başlygynyň adyndan ýadygarlyk sowgatlary goşuruldy. Türkmen kinematografiýaçylary Magtumuly Piragy barada filmler suraty düşürip başladylar. Türkmen we dünýä edebiýatynyň 18-nji asyr nusgawy şahyry Magtumuly Piragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny dawraly bayram etmek işleriň çäklerini Owsgan adyndaky Türkmen film birleşigi akyllar şahyryň dörejilik mirasy we onuň beýleki medeniýetleri tesiri barada dokumental filmler suraty düşürmek taslamalary durmuşa geçirip başlady. Rejissor Batyr Batyrowň ýolaşlygynaky ilkinji kino topory eýýän bu ýerlere barıp gören Türkmen şahyrynyň we akyllarynyň ady bilen baglanşykly bolan Astrahany oblastyna urady. Çeşmelere görä Magtumulynyň goşgularynyň rus tilindäki ilkinji kitaby şu ýerde 1912-nji ýylda neşir edilipdir. Häzirki wagtda Astrahanyň Magtumuly Piragynyň ýadygarlygy we Privolzhsk raýonynyň Funtow owasyny Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen gurulan mekdep onuň adyny göterýär. Rusiya tarapy Aşgabatly kino topory üçin uly maksatnamany taýýarlady. Oňa laýyklykda kino topory Funtow owasyna barar we ýerli ýaşaýjylar bilen söhbetleşik ederler. Şeýleken teşvik adynak Astrahan Döwlet Uniwersitetinde we beýleki ýerlerde bolarlar. Astrahan oblastyna Magtumuly Piragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny bayram etmek üçin eýýamdan taýýarlyk işleri başlandy. Onuň çäklerine dürli çäreler, şeýleken tegelik stollar, maslahatlar, şahirana akşamlar, teleköprüler geçirmek meýilleşdirildi. Rejissor maksat
Jefong ýolaşlygyna ikinji toparyň dörüjülük sapary 30 awgustdan 5 sentýabr aralygynda Azerbaýjan Respublikasyna bolar. Azerbaýjanda Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli dürli çäreler geçirildi. Şeýlelik bilen şu ýylyň fevral aýynda Bakuda Magtumul Pragy dünýä edebiýatynyň görnükli şahyry ady bilen ilmi we amal maslahatlar, akyllar şahyryň edeb agşam geçirildi. Olar ilmi we dörüjülük köpçüliklerin habar beriş terişleriniň wekilleriniň, şeýle hem onuň dörüjülüginiň muştoklarynyň köp sanyny gatnaşdy. Oğuzhan adyna Türkmen film birleşiginiň aýdyrşy ýaly Magtumul Prag hakyndaky dokumental filmlere suraty düşürmek üçin kino toporlaryny Özbegistana, Irana we Türkiýe iýermek meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Palestina döwletiniň daşary işler ministrini kabul etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow, Palestina döwletiniň daşary işler we daşary ýurtlarda ýaşaýan palestinalylaryň işleri boýunça ministri Riyad Al-Malikini kabul etdi. Mehman wagt tapyp kabul eden üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, döwlet başçysyna prezident Mahmud Abbasyň salamyny we Palestina gelmek baradaky çakylygyny hemde ähli türkmen halkyna iýeren iň gowy arzularyny ýetirdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Palestinanyň daşary syýasat edarasynyň ýollaşysyny mehmansewer türkmen topragyna mübareklep, deň hukuklyk, özara hormat goýmak hemde ynançmak ýörelgeleri esasyna gurulýan iki taraplyň gatnaşyklaryň okuny häsiýetini kanagatlanma bilen beledi. Döwlet başçysyna prezident Mahmud Abbas'a salamyny hemde hoşnýetli arzularyny, şöyle hem Palestina döwletine sapar bilen gelmäge çakylygy üçin minnetdarlyk sözlerini beýan edip, ýakyn günnogar ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösürmek beýtarap watanymyzyň dünýä döwletleri bilen oňyň gatnaşyklaryň giňendilmegine gönükdirilen daşary syýasat strategiýasynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýan anykdy. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şerden barat. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Arkadaş şäheriniň gümrükhanasyna harby gullukçylar bilen ýürüýte okuw geçirilýär. Türkmenistanyň döwlet energetika institutynyň çäklerinde bir näçe binalar gurular. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň mejlisi, türkmen diplomaty, Ýewropa energetika birleşiginiň ýollaşysy bilen duşdy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňşeýin okap bilersiňiz. Gepleşigimize geldik sanny görşýänçä, hoşça bolun.